Şu irli maýdalsy bolmagy nämedenka? Sebäbi siz turmanka berýäňiz. Nämeni? Ýapragy gurçuga. Mirap aga. Ha? Oň turanyny nädip bilmeli? Nämäň? Gurçugyň? Ha, o gurçugyň ýatanyňky. Hä. Şu egri bolup barýar, sap-sarja aşak bolar durar şeýdip. Ha. Turanyň gozy dimdik bolar durar şeýderdi. He. Onsoňam how jan gelin bir jaýlaryňyzy bir käwagt ýeljiretseňiz bolmaýarmy? Bary ýogy Mirap aga, iki deşigimiz bar. Ha. Ikisini açyk goýýas-da. Bä. Ha, onda gelin onda gaýratyny sagamaýynsa, men ozy ýöredim. Bolýa, bolýa. Ha. Heý, Mirap aga. Haw. A tokurtgany birden ýadyňdan çykaraýmaweri. Ha, bor, bor, häzir onuň oňkyny düýbüne kesip seňkä goýberer. Bolýa.